Bismillahir-Rahmanir-Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bu dersimiz, musulman doganlar, Yslam akydasy baradaky üçünji dersimiz. Bu dersimizde imanyň alty şerti barada gysgaça durup geçeris. Birinji dersimizde aýdyp geçişimiz ýaly, Yslam akydasy, yslam ynanjy imanyň alty şertine esaslanýar. Ondan soňra akyda, ynanja degişli galan meseleler gelýär diýdik. Imanyň musulman doganlar alty şerti bar. Olar, Allatagala iman etmek, perişdelere iman etmek, Allatagalaň ugradan kitaplaryna iman etmek, pygamberlere iman etmek, ahyrýet gününe iman etmek we kadara, ýagny haýryň we şeriň takdyrdygyna, ýazgytdygyna iman etmek. Şulara musulman doganlar imanyň alty şerti diýilýär. Imanyň alty şerti Kuran Kerimde ençeme aýatda we sahyh hadyslarda bize öwredilýär. Sahyh hadysdan mysal bersek, Sahyh Muslimde Hezreti Omar radiýallahu anh Hezreti Omar radiýallahu anhdan habar berlen hadysda Jebraýyl perişde aleýhissalam Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň ýanyna adam keşbinde gelýär we dinimiz barada birnäçe soraglar soraýar. Şol soraglaryň birinde Jebraýyl perişde aleýhissalam Pygamberimizden sallallahu aleýhi wesellem Fe ahbirni anil iman, Maňa imandan habar ber diýip soraýar. Şonda Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem Jebraýyl perişdä jogap berip şeýle diýýär, Kal, En tu'mine billahi we melaiketihi we kutubihi we rusulihi wel ýewmil ahir we tu'mine bil kaderi haýrihi we şerrihi. Diýýär Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem, Iman Allatagala, Allatagalaň perişdelerine, Allatagalaň kitaplaryna, Allatagalaň pygamberlerine, ahyrýet gününe we kadara, ýagny haýryň we şeriň ýazgytdygyna iman etmegiňdir, ynanmagyňdyr diýýär. Her bir musulman, uly-kiçi, zenan, erkek imanyň şu alty şertine we bularyň içine girýän zatlara hökman iman etmelidir, ýagny şeksiz-şübhesiz ynanmalydyr. Ýekeje birine şübhe etseň, üns beriň musulman doganlar, inkär etmek däl. Ýekeje birine şübhe etseň, imanyň iman bolmaýar, şübhe eden kişi kapyr bolýar. Allah Tagala Kuran Kerimde Nisa surasynyň 136-njy aýatynda şeýle diýýär, Ýa eýýuhellezine amenu, aminu billahi we rasulihi wel kitabillezî nezzele alâ rasulihi wel kitabillezî enzele min kabl. We men ýekfur billahi we melaiketihi we kutubihi we rusulihi wel ýewmil ahir fekad zalle zalalen ba'ida. Allah Teala diýýär mübarek kitabymyz Kuran Kerimde, Eý, iman edenler! Eý, Alla ynandym diýýänler, pygambere ynandym diýýänler! Allaha, pygamberlerine, pygamberine ugradan kitabyna we öň ugradan kitabyna, ýagny Kuran Kerimden öň ugradylan kitaplara, Zebur, Tewrat, Injil ýaly kitaplara iman ediň. Kim Allahy, perişdelerini, kitaplaryny, pygamberlerini, ahyrýet gününi inkär etse, gaty azaşan kişidir diýýär. Ýene-de Allah Tagala aýdýar, Nisa suresi 150-nji, 151-nji aýatlarynda, Innellezine yekfurune billahi we rusulihi we yuridune en yufarriku beýnallahi we rusulihi we yekulune nu'minu bi ba'zin we nekfuru bi ba'z we yuridune en yettehizu beýne zalike sebila ulaike humul kafirine hakka we a'tedna lil kafirine azaban muhina. Diýýär Allah Tagala. Allah we pygamberlerini inkär edenler we Allah bilen pygamberlerini biri-birinden aýyrmak isleýänler, ýagny käbirine iman ederis, käbirini bolsa inkär ederis diýýänler we bularyň arasynda özüne ýol tutmak isleýänler, ine, olar hakyky kafyrlar, kapyrlardyr. Ine, olar hakyky kapyrlardyr we biz kapyrlara peseldiji azap taýynladyk diýýär. Ýagny Allah Tagala Kurany Kerimde bize imanyň şertlerini kabul etmän, ony kabul ederis, muny kabul etmeris, Alla ynanarys, pygamberine ynanmarys ýa-da käbir pygamberine ynanarys, käbirine ynanmarys diýýänleri, özüçe ynanç düzýänleri, öz kellesine görä iman düzýänleri, öz ynanjyna, öz ynançlaryna özleri karar berýänler Allah Tagala näme diýýär? Allah Tagalaň habar beren pygamberlerini, kitaplaryny, iman esaslaryny inkär edendigi üçin ine hakyky kapyrlar şolardyr diýýär. Iman esaslaryna ynanmaýan, inkär eden, şübhe edenler ine hakyky kapyrlar şolardyr diýip bize habar berýär. Diýmek musulman doganlar, her bir musulman uly-kiçi, zenan-erkek tapawudy ýok, Akyly ýerinde bolan her bir musulman imanyň alty şertine we şu alty şertiň içine girýän zatlara şeksiz-şübhesiz iman etmelidir. Gaty möhüm meseledir musulman doganlar. Şonuň üçin näme töweregimizden bilmeýän kişi bolsa enemiz, atamyz, oglumyz, gyzymyz birinji bilen kelimeýi şehadatdan soňra la ilahe illallah Muhammedur Rasullallahdan soňra kelimeýi tewhidi pygamberimiziň Muhammet sallallahu aleýhi we sellemiň pygamberligine şaýatlyk edenden soňra öwretmeli möhüm zatlarymyzyň biri imanyň alty şertidir. Hökman bilmeýän doganlarymyza ýetirmek üçin näme gaýrat edeliň. Şuňa esasan musulman doganlar şuňa esaslanyp bir musulmandan imanyň alty şerti näçe diýilse näme diýmeli eken? Imanyň alty şerti näçe diýilip soralsa alty diýmeli. Haýsylar diýilse, iman, Allaha, Allah Tagalaň perişdelerine, Allah Tagalaň kitaplaryna, Allah Tagalaň pygamberlerine, ahyrýet gününe we kadara, ýagny haýryň we şeriň ýazgytdygyna iman etmekdir diýip näme jogap bermelidir. We musulman doganlar imanyň her şertiniň içine girýän meseleler bar. Ýagny başgaça aýtsak, her şertiň açyklamasy bar, düşündirişi bar. Allaha iman näme diýmek? Düşündirişi bar. Pygamberlere iman näme diýmek? Muň içine girýän meseleler bar, açyklamasy bar, düşündirişi bar. Allah Tagalaň kitaplaryna iman näme diýmek? We şeýdip imanyň alty şertiniň her biriniň düşündirişi, açyklamasy bar musulman doganlar. Inşallah mundan soňraky derslerimizde imanyň alty şertiniň her biriniň aýry-aýry, ýeke-ýeke näme düşündirişlerini Açyklap aýdyp geçeris Allatagalaň towfygy bilen. Alhamdulillahi Rabbil Alemin.